Litvada Bosniýanyň ýaşlar basketbol komandasy halkara derejesinde ýeňiş gadanyp ýurda dolanan mahaly Sarajewada Bosniýaly jankörleriň 10 000 çöse şowhunly bayramçylyk dawaralaryny geçirdiler. Bosniýanyň 16 ýaşdan kiçileriň arasyndaky komandasy Litvanyň toparyny 85-83 bal derejesinde ýeňmek arkaly Ýewropa çempionatynda ilkinji gedek ýeňiş gadandy. Bosniýanyň komandasynyň halkara derejesindäki bu üstünlügi döwlet edaralary tarapyndan berilen ujypsyz gollaw arkaly amala aşyryldy. Pakistanyň Demirada Kunwatarnaky Peshawar şäherine raýat jemgyýetçilik aktivistleri hökümetiň medbuat edarasynyň öňünde oturup protest çäresini geçirdiler. Olar hökümete iş ýerlerindäki we edaralardaky jinsy azar bermäge garşy çäre görmäge çağırş etdiler. 17 awgustda geçirilen demonstrasiýa gatnaşanlar 2010-njy ýylda welaýatyň kanun goraýjy organlary jinsy azar bermäge garşy kanuny kabul etdiler. Emma bu kanuny ýerine ýetirýän bölümi ýa-da ombudsman henüz hem wedipe bellemediler diýdi. Aktivistler Pakistanda denanlaryň iş ýerlerinde ýygy-ýygydan azar bermelere sebäp bolýandygyny, emma olaryň bu babatda resmi şikaýet bilen ýüzlenmek üçin ýürite edaranyň ýokdugyny aýdýarlar. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede moda hepdeligi geçirilýär. Bu ýerde modeller ýerli we regional dizaýnerlaryň täze egneşiklerini görkezýärler. 17 awgustda başlan bu moda hepdeligine çykyş eden dizaýnerlaryň käbirleri ýurdun şu ýylky modasynda täjik milli egneşiklerinden ilham alynýandygyny aýtdylar. Şu ýylyň başynda Täjik prezidenti Emomali Rahmon täjik denanlaryna milli egneşigi giýmegi maslahat berip, daşary ýurt egneşiginiň şoltanda hijabyň täsirini alamatlandyran egneşiklerden gaça durmagy maslahat beripdi. Siz Azatlyk radiosynyň şu günki täzelikleri bilen tanyş boldunuz.